Türkmenistanlı raýatlaryň ençemesi 25 martda Aşgabatdan Moskwa uçýan uçora goýberilmedi. Aşgabatyň aeroportundaky kanun goraýjy we migrasiýa resmileri ýolawçylara dilden beren düşündürüşlerinde munyň Moskwa hüjümi bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar. Bu waka Lewap welaýatynyň ýaşaýjylarynyň arasynda 22 martda Moskwada bolan ýaragly hüjümden soň Russiýada okuyan we işleýän çağalary, doğun garyndaşlary bilen bagly aladalaryň artýan mahalyna gabat gelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 26 martda Aşgabatdan we Lewapdan maglumat berdiler. Moskwadaky hadiseden soň Russiýa islemäge gitmeklik ýatyryldy diýen ýaly 25 martda Aşgabat Moskwa uçoruny bilet alan we ähli ritmi namalary düzü bolan türkmen raýatlarynyň ençemesi uçora goýberilmedi. Dip ýagdaýlardan habarly ýolawçy anonim şertde Lewapdaky habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk uçara goýberilmedik ýolawçylaryň takyk sanyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne bu maglumaty paýtagtdaky habarçymyz hem tasdiklap, uçara goýberilmedikleriň aglabasynyň Russiýa işlemäge barýan türkmen raýatlarydygyny aýtdy. Aeroportdaky resmiler Moskwa hüjümi bilen baglanyşyklydygyny aýdyp, birnäçe adamy uçara goýbermediler. Uçara goýberilmedik aýal we erkek ýolawçylar howa ýollarynyn indi haçan açyljakdygyny bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip, ýagdaýlardan habarly başga bir Aşgabatly ýaşaýjy paýtagtdaky habarçymyza gurrun berdi. Lewapdaky habarçymyz Aşgabat Moskwa ugur boýunça T5707 belgili uçar reýsine goýberilmedik türkmenleriň biletleriniň köýendigini, häkimetleriň olaryň öwezini dolmandygyny hem aýtdy. Türkmenistandan Russiýa gidip bilmedik ýolawçylar ýurtdan çykmak üçin bir topar maddi çykdaja edendiklerini aýdýarlar diýip, habarçymyz öňümüzdäki hepdelerde Russiýa gitmek üçin bilet satyn alan raýatlaryň köpüsiniň biletlerini izyna tawşyrýandygyny hem bellidi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada deýişli türkmen häkimetlerinden şolsanda Aşgabatyň aeroportunyň resmilerinden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýatlasak Azatlyk 15 martda türkmen häkimetleriniň Russiýa howpsuzlyk şertleriniň mundan beýlek hem yaramazlaşmagyny alada bildirip, ýurt bilen aradaky howa gatnawlaryny wagtlaýyn ýatyrmak, Russiýada okuyan Türkmenistanly ýaşlaryň okuwlaryny howpsuz ýurtlara geçirmekleri barada tagalla edýändigini habar beripdi. Rus resmileri 22 martda Moskwanyň Krasnogorsk şäheriniň Krokus City Hall konsert zalyna edilen hüjüm bilen baglanyşykly 11 adamyň şolsanda 4 erkegiň tutsaw edilendigini habar berdiler. Soňky maglumatlara görä Moskwanyň eteginde asuda adamlara garşy guralan ýaragly hüjümde azyndan 137 adam ölüp, 180 adam yaralandy. Türkmen ýolbaşçylarynyň ataly ogul Berdimuhammedowlaryň bu hadise bilen bagly Rus halkyna bildiren gynançlary Türkmenistan Altyn Asr saýtynda çap edildi. Emma ýurdun metbuaty ölenler we yaralananlar baradaky habarlary şolsanda hüjümde aýyplanyp tutulan adamlaryň gynanlyşy hakda berilýän maglumatlary ile ýetirmeýär. Bu aralykda Lewaply ýaşaýjylaryň arasynda Moskwadaky ýaragly hüjümden soň özleriniň Russiýada okuyan we işleýän çağalary, doğan garyndaşlary bilen bagly aladalar artýar. Soňky günlerde adamlar Russiýada isläp, okap ýörün garyndaşlaryny jaň edip, ýagdaýlaryny sorap biýençilik bolýarlar. Hususan da eni atyrlar Moskwada okuyan çağalaryna, diňe okuwlaryna gidip gelmegi, konsert ýa-da köpçülik ýerlerine gitmezligi ündeýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Bellesek 25 martda habarçymyz hukuk edarasyndaky çeşme salgylanyp, Lewap sewitiniň polisiýa mähkeme edaralaryna büdjet işgärleri, molimler, talipler bilen martyň soňky hepdesinde we apreliň başynda ýörite ýygnaklar tapgyryny geçirmek barada ýokurdan buyruk gelendigini habar berdi. Bu ýygnaklaryň esasy temasynyň terrorçylyga garşy göreşmek, Russiýada okuyan türkmen taliplerini okuwlaryny gutaran desine Türkmenistana çağırmak hakynda boljakdygy duýduruldy diýip çeşme aýdypdy. Bu habarlaryň arasynda Russiýa işlemäge giden we Rus wizasynyň möhleti gutaran türkmenistanlaryň ençemesi köçe çykmaga gorkýandyklaryny aýdýar. Olar munyň sebäbiniň yerli polisiýanyň migrantlara garşy reýtleriniň köpelendigi we saklananlaryň Russiýadan Türkmenistana deport edilýändigi bilen düşündirýärler. İşlänimizde gizlenip işlemeli bolýarys, daşaryk çykyp bilmeýäris, iýmitimizi brigadirlerimiz getirip berýärler diýip Russiýadaky türkmen migranty Lewapdaky habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz soňky wakalardan soň raýatlaryň Russiýa gitmek mümkinçiliginiň kynlaşandygyny hem aýdýar. Adamlar tiýagçylyk edaralarynyň işgärlerine
$2000 berip ýurtdan çykarmagy soraýarlar. Ýöne edil şu günler hiç bir işgär ýa-da araçy Russiýa alyp gitmegi boyun almaýar. Moskwa hüjümünden soňra Türkmenistandan Russiýa uçur gatnawlarynyň doly ýatyrylmak ähtimallygynyň bardygy barada gurrunlar ýaýraýar. Dip habarçymyz bellidi. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda soňky ýyllarda Russiýa işlemäge gidýän türkmenleriň köpelenligi barada ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylarymyz ýygyderli maglumat berýärler. Türkmen häkimetleri we mediýasy raýatlaryň daşary ýurtlara zähmet migrasiýasy we onuň sebäpleri barada mesele gozamaýarlar.